Hoş geldiniz hormatly adamlar. Bugün sizin bilen İsrail ve Palestina uruşu arada gurrun ederiz. Bu uruş yani bir nemedel deyip aýtsam bolýar. Gönlen bizim bilen bağlanşykly ýeri ýok. Ýöne bağlanşykly bolmazlygyna garamazdan bizim ders çıkarmamız ya da netije çıkarmamız gerekli taraplar var. Bu birinciden dünyanın nähel bir dünya diýine düşünmek üçin, ýa-ni günümüziň 21-nji asyryndan söz edýän. Düşünmek üçin bundan soň nirä gidýär bu dünýä? Şoňa göz ýetirmek üçin, akly ýöretmek üçin ýa-da gelecek barada. Gurrun ederiz sebäbi şeýle bir zat bar-da. Şu wagt iki tarapyň hem mediasyna seretseňiz, sosial media bolsun ýa-da esasy media bolsun tapaty ýok. Hemmesinde de her haýsy bir tarapy tutýar, her haýsy özüniň hakly bolan tarapyny görkezýär. Haksız bolan taraplary ýok diýen ýaly mykan diýende. Bu bolmalsam şeýledir. Sen o durupda bir adam ýa-da bir nemäniň özüni yamanlanyna ýa-da ýalňyş edýändigine garaşmak ýalňyç sebäbi bu köplenç şeýlerä bolýar. Indi size şeýle bir surat görkezeýin. Siz şu suraty gören wagtyňyz köplenç näme diýersiňiz? Uruş diýip aýdarsyňyz. Uruşyň suraty diýersiňiz. Aslında bu uruşyň suraty däl. Bu bir söweşiň suraty. Uruş bilen söweş ikisi tapawutly bir zat. Uruş köplenç pikirde. Emele gelýär pikirdäki gapma garşylykly düşünjeler ýa-da şoňa benzeş bir ynanç diýeli. Şoň ýaly bir neme. Indi şonuň netijesinde çykýan herekete de söweş diýilýär. Bu ine bir uruşyň netijesinde çykan o söweş sahnasy. Indi bu uruş o nerden gidýär? O ýa-da nerden gelýär diýip soramamız gaty möhüm bir neme. Indi bu uruşy alyp barýanlaryň esasan İsrail tarapy taryhyny gowy bilýär bu wakanyň, bu ýagdaýyň. Arap tarapam o bilýär. Edil İsrail'in kıyalı düýpli bilmese de olaram bilýär öz tarapyny, ýa-ni taryh nemeden. Ve şoňa garamazdan ine şu günkü ýagdaýa gelindi de aslında taryhda dur munyň düzediljek wagtlary hem taryhda da taryhy seretseň şu taýda ýalňyş gidipdir diýmek şu wagtam düzedip bilýäs diýilen ýeri bardy, ýöne o ýerine hiç kim sereden ok. Indi bu bizim Türkmenistan bilen bir bağlanşykly ýeri bar. Biz ýöne bağlanşykly ýerine näde aýdyp berjek bolýar men. Biz taryh bilemiz ok. Bu milletler ikisem taryhyny bilýärler. Şu ýagdaýa şu taýaçel nädip gelenini bilýärler. Ýöne biz taryhymizi bilemiz ok. Iň bärkisi ine Göktepe söweşini bilemiz ok. Gazawat söweşini bilemiz ok. Ýa-da Orslar gelenden son komünizme geçildi. O döwürlerde näme bolup bitenini bilemiz ok. Son Sovet Soýuzy ýa-ni komünizm ýykyldy. Komünizm ýykylandan soň ýa-da ýykylyp durkada bilemiz ok. Biraz dünkü bolan zatlaryň näme üçin bolanyny sebäplerini bilemiz ok. Indi bular aslında bilýär, bilmedik siren bolýan taraplar bar bu işin içinde. Indi men şonuň taryhyny gurrun berjek size kiçiräjik bir nemede. Näme üçin diýende biziň eldeşlerimiz köplenç ýa ors çeşmelerinden okaýar bu uruş nemäni ýa-da türk çeşmelerinden okaýar. İkisem dogry nemede bermeýärler. İkisiniň hem dünýä garaýşy, ýa-ni global dünýäni kabul eden ok. Şonuň üçin öz perspektiwalaryndan seredýärler-de. Bular gaty bir ýalňyş bir zat, dinleýijiler hem ýalňyşdyrýar. Ýöne ýere baharlandyrýar-da ine şu şeýle suraty görkezip uruş diýip görkezip bilýärler. Aslında uruş däl, uruş belki de 1,5 ming ýyl mundan öň başlady.
Bir yarım ming ýyl mundan öňkü başlan uruşyň söwüş sahnalary bularyň hemmesi. Indi size kiçiräjik şu hazır Palestin diýil ýa-da Palestina diýip näme bar? Palestina sözü birinciden ne Araplara değişli ne de İsrail'e değişli bir ad. Bu ad Rimlilere değişli. Yani şeydi tarihe serseniz 2100-2200 yıl bundan öňkü Rim imperiýasynyň Siriýadaky velayeti. Yani Siriya var. Siriýanyň kiçijek bir velayeti. Siriýa bagly. Siriýada Rim imperiýasyna bagly. Şeyler, o döwürler Arap diýip o bir millet barlygy ýoklugy belli däldi. Şo wagtlardan bäri bar. Indi o bolýa şo wagtlardan bäri bar bolsa, soň Araplaryň ota ýerleşen wagtdan şol at ulandymy diýip sorasaňyz, ýok, o at ulanmady. Bu at täzeden 1920-nji ýyllarda çykdy. Munyň hem çykyşy gaty üýtgeşik bir ýagdaý. 1917-nji ýyla çelli häzirki şu at Palestin diýýäs ýa-da Israil diýen regionumuz, bölgämiz Osmanlynyň elindedi. Soň Osmanly yeňildi. Yeňilmegine de esasy ýa bir näçe sebäbi bar. Ýöne yerli sebäbi şu taýda ýaşaýan Araplar. Yani şu at günümüzdäki İsrail, Palestina diýilen topraklarda ýaşaýan Araplar. Bular biz Osmanlyny islämzok, näme Britaniýa gelsin, Britaniýa imperiýasy gelsin diýdiler. Yani hojaýyn çalışdylar da garaz gepen gysgasy. Yani Osmanlı goşununa kömek etmediler. Gaýtam olary aç goýup daşlap uzaklaştırdylar da şäherden. Şo ýagdaýda Araplar öz islegi bilen Britaniýanyň eline geçdiler. Britaniýa dowam etdirdi. 1917-nji ýyldan başlap Ikinji Jahan Uruşynyň gutarandan soň aýryldy o taýdan. Aýrylmagyna da birinciden ýa-ni Ikinji Jahan Uruşyndan ýa-ni gaty agyr näme bilen çykdy Britaniýa bilýäňiz. Germaniýa batykän hüjüm etdi o taýa. Eň gowşak wagtlarynda etdi hüjüme. Güýçden gaçan üçin o topraklardan uzaklaşdy. İkinciden hem şol wagtlar eýýäm imperial näme düşünjesinden uzaklaşyp başlapdy. Ähli ýurtlar imperial düşünjeden uzaklaşyp başlady. Orslaryň daşynda diýeli. Orslar Orta Aziýanyň imperial nämäň üstünde aslında saklap geldiler 91-nji ýyla çelli. Ýöne Britaniýa ýam ondan öňürde bir-birden näme diýip durdy, elden giderýärdi barbyr. Soňam dünýä döwrü ýitgän üçin imperial prinsip boýunça näme diýip bolanokda siýasat ýöredip bolanok, siýasatlaryny ýani politikalaryny ýitgetdiler. Şonuň üçin hem aýryldy. Ýöne şol aralykda Palestin diýilen ad Britaniýa tarapyndan täzeden ulandyp başlady. Ýani bir 2000 ýyldan gowrak wagt soň öň Palestina diýip ulanýan ýeriň ady ýene täzeden Palestina diýip ulanyp başlady. Indi bilmedim düşnükli boldumy ýyldaşlar. Bolup bildiğinden daha sadalaştırıp görünmeyecek bolýanda bu wakany. Son Palestina diýip şondan bäri gelýär şu günümüze çelýär. Yani Britaniýa täzeden Palestina adyny dikeldenden bäri şu gün biz Palestina diýenimizde ki ulanýan adymız yüze çykdy da. Yani Palestina diýilende günümüzde Araplar ýa-da düşýändir. Palestinalı Araplar, Palestin diýilende bir Arap milleti ýalap bir zat ýa-da düşýändir. O eýle däl. Düýünden Araplar bilen hiç il bağlanşykly ýeri ýok. Palestin sözü aslında deniz halky var şu Rim imperiýa döwründe. Deniz halkynyň ýaşan ýeriniň ady. Ýa-ni denizde gemçilik, sövda, ýene näme bilen gyzyklanýan bir halk var. Grit diýilýär olary. Grit adalaryndan esas nämeler şo taýa soň buğru yer topraklara da yerleşen yerler var.
Umuman şu Giritli diýilen bir halkyň ýaşaýan ýeri hiç il Arap bilen baglanyşykly ýeri ýok. Bular ýa-ni şol häzirki Italiýa, Gresiýadaky halkyň nemesi, adamlaryň bir başga bir boýu ýa-da görnüşi diýeli. Araplyk bilen hiç il ýakyndan uzakdan baglanyşykly ýeri ýok. Şol bir wagtky milletiň adyny Araplar özüne eýe çykdy. Näçe eýe çykdy, ne soraşdaýda. Indi o topraklarda köp ýyllardan bäri uruş dowam edýärdi. Esasanam Araplar bilen Cöhütleriň arasynda, ýani Musewilik bilen Islamyň arasynda, din nemesinde bolýardy bu. Näçe diýilende şo şäher, ýani Ýerusalim diýilýärdi. Cöhütler Ýerusalim diýär, musulmanlar Kudüs diýär. Kudüs şäheri diýär, nemelerem Cöhütlerim Ýerusalim diýär. Cöhütler siz basyp aldyňyz bu topraklary diýär. Ve hakykatdan hem şeýle, ýani Peýgamberiň öldü diýilen wagtyndan 60 ýyl soň Araplar şo taýlara ýerleşip başlaýar, ýani Cöhütler gysyp çykaryp başlaýarlar. Hem dini konfliktlerin içine girýär, ýene siz dininiz beýle eýle diýip soň Kur'anyň içinde de gaty Cöhütler barada agyr nemeler var. Ýani bir syýasy, politiki bir neme çekeleşmeler var. Ýani uruş var umuman aýdylanda. Bularyň uruşy hem dini ölçekde dowam edýär, hem sosial ölçekde, hem toprak nemesinde, geografiýa nemesinde dowam edýär. Ýani umuman alnanda Araplar soň baryp ýerleşýär o taýlara. Yerleşýär barwam şol nemelere Cöhütleriň sinagog diýilýärdi, olaryň ibadathanalaryna, şolaryň üstüne ýanyna ýa-da şonuň ýerine mescit gurup başlaýarlar. Ýene El Aksa mescidi diýerler. Şo mescit aslında sinagogyň üstüne gurulypdyr. Ýani Cöhütleriň ibadathanasynın üstüne gurulypdyr. Şo taýdaky her Ramazanda ýa-da bayram, islami bayramlarda namaz okutturmady, ýene Israil polisi ýene näme diýip habarlar eşitýänsinizdir. Ýene şo habarlaryň sebäbi şol. Ýani sinagogyň üstüne musulmanlar mescit gurupdyrlar. Nemäni? Aslında maksatlary Cöhütleri kiçeltmek, üstünden gülmek. Ýene bizim ibadathanamyz sizin ibadathananyzyň üstünde diýen ýaly manyda şeýle bir nemede gurulan. Bu bir misal däl, başga ýerlerde de Arap basbalcylygynyň edýän häsiýetlerinden biri şol. Hemme ýerde de şoňa benzer syýasat ýöretýär Araplar şol döwürlerde. Ne şeýdip soň Cöhütler şol Aksa ýani mescidinde namaz okutturmaýarlar, sebäbi o taýy soňundan guruldy we bu nemäň üstünde, bizim ibadathanamyzyň üstünde bir ibadathana ýene bolmaly däl diýilýär. Hakla hiç kimem etdirmez menim pikirimçe. Onuň ýaly ýagdaý. Soň uruşlar, ýani kicjek uruşlar şo taýdan çykýar. Indi bu o dini tarapy bir gysgara aýdyp berdim. Indi munyň Palestin daky ýaşaýan Araplaryň bir döwleti barmy ýokmy meselesi var şu günümizde. Indi günümizde ýalňyşmasam 139 ýurt Palestinada ýaşaýan Araplaryň döwletdigini kabul edýär, ýani toprak meselesi birazrak soragalar. Toprak nirede başlaýar, haýsy toprak kiminki, ýene näme? Bu taýlar gaty çylşyrymly. Bunun çylşyrymly bolmagyna da ýene de Palestinaly Araplaryň özleri birazrak günäkär. Nädip günäkär? Indi ýene biz Britaniýaga aýdyp geleli. Britaniýa şo taýlardan çykmazyndan öňürte başlady. Ýani topraklary serhediňizi belleşin. Hem Cöhüt tarapyna hem Arap tarapyna o serhetlerimiz belleşin diye, yani Arap tarafı kabul etmeye bu topraklaryň hemmesi bizimki diye de yaşayacak olsa da Cöhütler o bizim yanımızda yaşasın, yani devlet o bizim adımıza olmalı diye. O Cöhütlerim eyle del o iki devlet olsun diye, yani sizin serhediniz aýratyn, bizim aýratyn olsun diye. Şonuň ýaly bir neme de, yani bu görünüşler kendi yani umum esası
ağırlıklı yine şu iki nemede geliyor. Son Arap tarafı kabul etmiyor bunu. Arap tarafı o toprak bizimki diye. O Palestina diyen adam özünü alıyorlar. Yani Britanya'nın getiren adını. O vaqtçelli Araplar Palestina diýilen ad eşitmem gören ok, onun bardığından bilen ok, tarihan bilen oklar. Son Britanya o getirip koyandan soň şol ady özlerine alýar. Yine bu taýan bu toprakların Palestina toprakları bizem şu Palestin halkı diýen ýaly bir nemäni alýarlar özüne. Yani şu surrak hereket edýärdi. Soň ikinji jahan uruşy çykýar şo döwürlerde bilýäňiz. Soň İkinci Jahan Uruşu çıkandan soň Ýewropadaky jöhitlerim ýa-ni gidere yerleri azalýar. Köp bölü Amerikaýa diýe, oňa diýe hemme çäkler alýardy. İsrail ýerine girip bilen soň bir bölüne şo taýdaky häzirki İsrailde ýaşaýan jöhitlerin ýanyna almak. Köp demelerde, habarlarda görkezýärdi hamala jöhitlerin hemmesi taşynan gelen ýaly diýip, ýok o taýda yerli ýaşap görenler var, hiç ýere on göçmedik. Yani Ýewropadan o ikinji jahan uruşundan soň gelenler var. Olam kän däl bolmaly şol döwürlerde şeýle bir şertnama var. Britaniýa diňe 5 ýyl boýunça daşyndan ýa-ni Ýewropadaky jöhitlerin girmesine ruhsat berýär. Diňeje 5 ýyl. Soň toprak satma meselesinde de çäklendirme getirýär. Yani Araplar jöhitlere toprak istediğince bir toprak satıp bilen ok diýip, yani ya da bunu tersine alalı. Gelen jöhitler toprak satın alıp bilen ok istediğince. Şu şeýle şertnamalary var bu. Hakykatdan şertnama bağlaşylan. Näçin bağlaşýar bu şertnamany Britaniýa çykyp gidenden soň izinde bir haraba galmasyn, uruş çykmasyn diýärdi. Şoňa ýa-ni çykmazyndan 10 ýyl öň başlan mesele bular ýani. Toprak meselesi ýene näme soň jöhitler gelip başlaýar Ýewropadan ýa-ni Ýewropal jöhitler, ondan öňem yerli jöhitlerim var. Şeýdip Britaniýa o taýdan aýrylýar. Ýani aýrylandan soň nemeler Araplar pul üçin gatykän toprak satýarlar hakyky manyda da. Ýani toprak satýarkanam bu döwlet bizimki diýip diýmäne dowam edýärler. Soň uruş çykýar. Uruş çykanda ilkinji uruşda ýa-ni şu wagtça 4 gezek o çaknyşyk bolan bolsa, uly çaknyşyk bolan bolsa hemmesinde de jöhitler ýendi. Näçin ýeňýär bu adamlar? Bu adamlar birinciden baý. İkinciden gaty sowatly. Şu wagt dünýädäki siz meni görüp dursunuz, menem şu taýda çykyş edýän, ulanýan teknologiýalarymyzyň köp zadynyň patenti, arkasyndaky ýa-ni fizikasy, himiýasy, ondan soň matematikasy, ýene nämesi gaty kän zady ýa şu milletiň demesinden çykan. Ýa dünýädäki 90% näme bilim, ulum ýa-da täze zatlar keşfedenler jöhit milletinden bilýäňiz. Soň şeýlerek bolýar. Soň ýygy-ýygydan uruş çykyp başlandan soň Ýewropa İsrail'e ýarag satmasyny besedýär. Gredim İsrail'i yaragdan kesýär. Uruş çykýar diýip. Soň İsrail bu gezek öz yaragyny öndürüp başlaýar. İsrail'in yaraglarynyň öz yerli we milli diýeli yaraglarynyň bolmagynyň sebebi ýene de Ýewropanyň o günäsi ýa-da ýalňyşlygy bilen bolýar. Sebäbi ikinji gezek uruş bolýar. Şondan soň İsrail'e yarag satmagyny besedýär Ýewropa. Bular hem sizi satmayan olsanız biz özümüz ederiz deyip şeýle dowam edýär. Ýene şeýle zatlarym var tarihde. Soň indi iň gyzykly tarapyna geleli. Indi Arap jöhitlerim bar. Ýani jöhit diýenim Arap Museviler. Yani özler Arap ýöne jöhitlerin dinine geçenler var o taýda. Soň Ýewropadan gelenler var. Soň o taýda yerlisi var. Dürlü görnüşde. Soň Araplar bularyň hemmesini bir kategoriýa goýýar. Bularyň hemmesi howplu diýär. Bular bizim topraklarymyzy basyp alýar diýilen ýaly näme geçýär-de. Özlerini bir goranma alýarlar.
E, Bulam nereden geliyor? Bulam yine dini tarafından geliyor, yani Kur'an'ın içinde o türlü zatlar yazıyor. Yani cöhütler var adı. Bir yerinde cöhütler en büyük millet diye misal hakik Kur'an'ın içinde en büyük millet cöhüttür diye. Kur'an'da var şu gün gün. Yani açıp okuyup demeseniz önümüzdeki nemelerde ele alarsınız onları. Din sohbetleri çıkışlarımızda. Son bir tarafta da en ul düşmanımız cöhütler deyip geçýärdi. Kur'an'a mine şeydi adamların kellesine karşıdır ya. Bularım näme diye cöhütler en ul düşmanımız diye son hemmesine cöhütlerin hemmesi düşman ýaglap görüp başlaýar we bu ýaýraýar, hatta ine Türkmenistandaky dinden hiç zaten habary bolmayan bir adamam cöhütlerin bir erwet millet ýaly nemesine düşüpdir. Şol näme diýelim? Maglumat nemesine, duzağına düşüpdür da. Yani tarihi bilen oklar sebäbi hakykatda eýle bir neme ýok. Dine Kur'anda ýazýar. Tarih boýunça da cöhütleriň bir ullakan basyp alan ýerleri, söwüş beren ýerleri ýa-da söwüş tarihlary ýokdur, ýok diýen ýaly millet. Näme ine şoňa geleler. Näme üçin ýok? Sebäbi Musevilik dini, ýani cöhütleriň dininde döwlet gurmak haram. O yine bunu hiç eşten dälsiňizdir. Yok, aýtmaýarlar. Şu wagt Israil gurýanlar aslında dindar däl. Indi bunun dindar nemesi var. Böyle var. Bular şu wagta çelli İsrail döwletiniň yıkılmagy gerekli, gurulmaly däl. Bu bizim üçin erwet zat. Biz ýa Allah Taňry bizi kabul etmeýär diýilen ýaly nemede dowam edýärler. Şu bugün İsrail'in ýa-da öz baýdaklaryny ýakyp ýene näme edip hatta eskere gitmegem haram. Şonuň üçin İsrail'in eskerlerinin arasında ýa-da bularyň dini nemede şu bakin mi diýilýär, ýa-da saçynyň şu taýlaryny uza diýendirler. Şu adamlar gata azdyr, üns berip görüm, eskerleriň içinde ýok diýen ýaldyr. Olar sebäbi eskerlik hem haram. Olarda eskerlik etmek hem haram, döwlet gurmak haram. Başkalarının guran döwletinde ýaşap bilýän ýa-da edip bilseň hiç döwlet ýene bir zat bolmaly däl ýaşajak ýerinde. Şeýlere bir ýagdaý bar. Yani o İsrail meselesi gaty çylşyrymda. Yani İsrail aslında doğaly bir dünýevi, edil Ýewropada bir ýurt nähil bolsa edil şeýle ýurt. İsrail ýurdu. Yani bulary gurdurýan, motivasiýa edýän zat milli duýgusy. Milli duýgusy hem nereden gelýär? Biz diýen ýere gitsek gideli 50 ýyldan soň, 60-70 ýyldan soň şo taýda bulary gyryp başlaýarlar. Iň soňky gezek ine 2-nji jahan urşunda bolýar, gyrylýar. O döwre media näme de bolsa da ösen habarçylyk, üýtgeşik bir nämede öňkü döwürlere menzäno. Bulam ýa-da cöhütleriň özüne gaty ýa-da düşen ýagdaýlaryna düşünmegine sebäp bolýar da. Soň düşünenden soň näme diýär? Biz döwlet gurmaly diýär. Dinimizde haram diye eýem o wagtça Ýewropada ýaşaýan cöhütleriň köpüsi, gaty köpüsi özem din bilen hiç ýyly baglanyşykly ýerleri ýok. Dindar däl. Dindar bolanlary İsrail'de, häzirki İsrail'de ýaşap ýörler, olar kän uzaklara da çykanyp ýa-da şoňa benzeşen bir kän ýurtlarda bar. Onuň daşyndakylar o din bilen kän nemeden ok içgindär. Ine şeýler bir ýagdaý, İsrail'in ýagdaýy. Soň indi bu taýdan gelmeli netijemiz o şeýlere Palestina'daky ýani Britaniýanyň 1920-nji ýylda Palestina diýip goýan adyny daky Araplaryň eden ýalňyşlyklary, topragyň hemmesi bizinki diýdiler, ýöne ellerinde güýç ýokdy şo topragy saklarýaly. Indi şo döwürlerem Birleşen Milletleriň nemeleri ýaňy döräp başlanmaklar bolýar da. Hemme kim topraklary belleşmeli, şo topragy
bütün dünyadaki yurtlar kabul etse has bolu. Bir kısans kabul etmeyen olsa da onça problemi yok. Diýilen ýaly mesele var. Mysal üçin Taywan. Taywan'ı Xitay kabul edýän däldir. Soň Xitay bilen iş salşýanlar hem Taywan'ı kabul edýän däldir. Aýratyn bir näme hökmünde. Onun daşynda ösen yurtlar Taywan'ı kabul edýär bir döwlet hökmünde. İçinde öz saýlawlary var, ýene nämesi var. Xitaýyň politikasyny halanok, kommunizmde ýaşamak isleýänok, demokratik bir rejimde ýaşamak isleýärler. Şeýle mesele var. Şonuň üçin henize çelli Taywan doğulu döwlet däl, aýratyn bir serhede eýe bolan näme däl. Şol ýagdaýda da doğulu döwlet dällik nemesinden hem uzakda. Hem döwlet hem döwlet däl ýalyk bir ýagdaý var. Soň ine Kürt meselesine gelelim. Kürtlerin hiçbir yerde döwleti ýokdur. Bir millet var, ýöne topraklary ýok. Bir bölegi Türkiýede, bir bölegi Siriýede, bir bölegi Irakda, bir bölegi Eýranda. 4 sany nemede de aýratyn yerlere dargan. O baydaklary var, ýene nämesi var, o dilimiz var diýe eýle beýle diýip neme ýöre diýerler, ýöne bolup bilenoklar. Olary çok goňşy nemeler toprak vermeli, o sizin toprağınız diýip kabul etmeli. Bular mümkin bir zat däl. Indi gaýdyp näme geleli? Häzir Israýlyň Palestina topraklaryna geleli. O taýam ine wagtynda serhet belleşip bilmedik. Bir tarap şert goýýa, Arap tarapy köplenç Arap tarapy kabul etmeýär. Şertleri yok meninki diye her gezek meninki diýende de toprağını gorap bilmeýär. İsrail alýa Almanada hiç zat päsgelçilik beren o. Toprak bellenmedik. Bellenen o. Araplar diýär biz hemmesi bizimki diýär-de. Soň Birleşen Milletler hem serediýär. O diýär eýle görünen ok diýär. Birleşen Milletler bilýäňiz bütün dünýädäki ýurtlaryň meclisi. Bütün dünýä diýär ýani. Bütün dünýä Araplara eýle görünen ok diýär. Eýdip ýa toprak meninki diýip eýe çykyp bilen ok. Hem gorawan bilen ok diýär-de. Ýöne şol wagtyň özünde de Israil'e o ýaşap ýören adamlary kısma ýene näme etmedi. Şonuň ýaly bir taraplar bar. Indi 80-nji ýyllaryň soňlaryna dogry Palestina tarapy aslında kabul edip başlapdy, serhet belleşjek bolup ýörkäler Hamas diýip bir zat çykýar orta. Soň Hamas gelip bozýar. Hamas kim? Hamas şeriatçı, İslamcı bir näme, dinçi bir topar. Bular gelýär, yok o Allah demedi ya da yine Allah bize bu toprakları bize berýär. Yani cöhütler hem çıkarıp kovuya yok diye diyen bir nemeler bilen çıkıyor orta adamlar inandırıp bilýärler adamlar henize çelişoların izinde yöne üns veren oklar 86-njy ýyldan beri yine de toprak getirmäne dowam edýärler. Deme toprak getirýärler. Yani doğru ulalaşıp bilen oklar eğer serhet belleşseler uruş durarmydy o taýyny bilemdik. Menim pikirimçe durmaz diýene-de. Näme üçin? Dini çapnışıkları var. Arap tarafı cöhütleri düşman hükmünde hasap edýär. Kur'an'da yazılıptır. Kur'an o cöhütler sizin düşmanınız, iň ul düşmanınız diýär. Yani günümüzde şu an su, elektriği, interneti, hatta iş, aylık, yine näme diýdi hemmesi şol cöhütlerin kurunan firma fabriklarında ya da şolaryň öndürýän önümlerini ulanyp ýaşap ýörler-de Araplar. Hiç önümçilikleri hem yok, ekinçiligi hem yok, hiç salam yok. Diňe gelýän kömek pullaryň hasabyna ýaşap ýören bir millet ýagdaýyna düşdiler şu gün. Britanya çıkmanka serhet belleşen bolsatylar boynu ýogyňlyk etmän. O bolýa şu yer o cöhütleriň topragy öňden bäri ýaşap ýör. Hemme de bilýär-de. Öňden bäri ýaşap ýörendiklerini olaryň şu taýda. Şu tarap o cöhütlerin bolsun. Bu tarapa Araplar ýaşap bersin diýip şu wagt gol çekişen bolsady
Hiç zat şuňky ýaly bir zat bolmasdy we İsrail hüjüm edip bilmezdi arkaýynlyk bilen. Ýöne bu taýdaky ýalňyşlyk o diňe Araplaryň tarapyna geçýär esasy ýalňyşlyklary. Iň soňky eden işlerem bu nämäni Araplary o taýda bitirdi. Esasy güýçlü ýurtlar, ýa-ni Palestinanyň arkasynda duran güýçlü ösen ýurtlar birazrak ýüze öwürdiler. O täzeden o nämäni awraýyny dikelçek bolsalar gatykän ýyl gerek bar. O da bularyň onça wagty ýokmy kan diýen. Indi bundan soň nähili dowam etdirer. Gaza raýonyny İsrail menim pikirimçe boşalyp o taýyny öz topraklaryna goşjak görünýän zat şeýlere. Indi bizim bu taýdan çykarmaly netijemiz bizim topraklarymız Orsun elinde henize çelli. Göktepe söwüşinden bäri bizim topraklarymız Orsun elinde ýöne nämen saman aşağından diýelim. Saman aşağında. Bizimki ýaly görünýär. Ýöne biz özümüz öz başda şu topragy ekin ekip bilemzok, eýesi bolup bilemzok, jaý gursak, jaýymyzy ýykýarlar, sähär toprak sizinki däl diýe. Aras şeýle bir mesele bar. Bizem bu zada gowy düşünmemiz gerekli. Eğer toprak şu wagtda henize çelli Orsun elinde durýanda ona düşünmesek ýa-da kabul etmesek şonu, kabul etmesek diýänim, ýa olara bermek manysynda däl. Toprak şolaryň elinde dur, şolaryň elinde duranlyk üçin biz izni almaly. Biz entek üstünde ýaşap ýörüs. Ýöne ýurdun daşyna işlemäne çykmak, ýurdu terk etmek gaty howpludur. Şu babatda. Başkaları gelir, yerleşer. Soň senin topragyny hiç kim sana gaýtaryp alyp bermeýär. Eýle bir düzgünem ýok dünýäde. Ýurtsyz, nemesiz galarsyň, näme boljagyny belli däl. Gowy durmuş ýaşajakka ýetip gidersiň. Şeýlerek ýyldaşlar, men şu taýda jemlemekçi. Eger bir soraglaryňyz bolsa, kommentariýalara aşağı ýazarsyňyz, soň çykyşlarda görüň bereriz. Bulam täze Türkmenistanyň meseleleri giňişlerini düşünmek üçin ýa-da dünýä garaşyňyz birazrak bolsa da giňişletmek üçin ýöreýte şu çykyşy etdim-de. Ýani size görkezleýän ýaly däl, munuň üçin ensiklopediýalar bardyr, ýöreýte. Şu urşlar barada her urşun öz ensiklopediýasy bardyr. Siz şolary tapyp okamalysyňyzdyr. Olam köplenç ingliz dilinde bolýar. Başga dillerde kan ýokdur. Şonuň üçin o inglizçe bilmek gaty möhüm. Ýöne günümizde gowy tarapy bar, web sahypalary terjime edip bolýar da, näme özü. Web sahypanyň özüni terjime edýär. Şo mümkinçiligini ulanyp okap bilersiňiz. Düşünýän diliňizde terjime edip. O ensiklopediýalary okan, men bir ensiklopediýa linkini goýaryn inglizçe, görersiňiz, terjime edip bilseňiz okarsyňyz. Şu gyska näme barada. İsrail'in şu taýa gelmesi, yerleşmesi. Yani ol yeterlik bilýär, men gatykän zat öňe okapdym. Yani Palestin tarapy ılalaşyk kanunçylyk, düzgün tertibe gelen o, kabul eden o çürtkes bu toprak menimki diye. Yani däl. Hiç kim şu topraklar şolaryň gydygyny kabul eden ok we şolaryň gydygyny şolara değişikligini görkezýän hiçbir subutnama da ýok. Yani Araplar soňundan göçüp gelen, soňundan yerleşen, onu hemme de bilýär. Şeýlerek taraplary bar. Gatyçylşyrymda umumyň aýdylanda bu mesele. Yani şeýle nokot oýun, ýani Allah gelse olam çözüp bilmeýär-de şularyň meselesine. Şo ýagdaýda. Bolýa, ýyldaşlar sag bolun, ýene-de görüşýänçä.